Salam hormatly Gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Gowmusyňyz? Gyzykly kanala hoş geldiňiz. Adyndan belli bolşaly, bu kanal sizi gyzykly we peýdaly maglumatlar, faktlar we wakalar bilen tanışdyrýan kanaldyr. Şu kanalda goýulan videolary tamaşa etmek bilen wagtyňyzy gyzykly we peýdaly geçirersiňiz diýip uly umyd edýär. Kanaldaky maglumatlara peýdaly diýmegimin bir sebäbi de bu verilen maglumatlaryň ygtybarly çeşmelerden toplanmagydyr. İlki bilen esasy şu günkü mowzuga geçmezden öň men siziň ähliňizi şu kanala agza bolmagyňyzy, like basmagyňyzy we bir-iki sany tesbir ýazmagyňyzy uly edip soraýan. Sebäbi şu kanala agza sanynyň basylan like'larynyň we tesbirleriniň köp bolmagy bu kanalyň YouTube algoritmi boýunça beýleki türkmen dilindäki tomaşaçylara da seredilmegi maslahat berilýän kanal hökmünde görkezilmegine ýardam edýär. Onu näme? Gelin indi başlaýyn. Adamzadyň iň uly baýlygy saglygydyr. Eger saglygyň bolmasa, durmuşyňdan dogly manyda lezzet alyp bilmersiň. Ähli zadyň ömrüniň uzak bolmagy üçin aladasynyň edilmesi gerek bolşaýaly, adam ömrüniň hem uzak bolmagy üçin ilki bilen saglygynyň aladasy edilmelidir. Saglyk diýilende ýerden ukudan turan soň we akşam oklamanka diýişini arasalap, günne bir ýa-da iki gezek duş almagy gözüňe tutýan bolsaňyz, ol zatlaryň ýeterli däldigini bilmegiňiz gerek. Sebäbi o zatlara gigiýene diýilýär we olar saglyk hakyndaky aladanyň kiçijek bir başlangyç parçasydyr. Saglykly ýaşamaga uly täsir edýän esasy bir näçe zatlaryň biri de pikirlenmekdir. Ekspertleriň aýtmaklaryna görä, her bir uly ýaşly adam bir sagatyň dowamyny uzak ýa-da gysga wagt aralyk bilen takminan 2500 sany zat hakynda pikir edýär. Bizim aklymyza gelýän pikirler bir-birini bagly bolan pikirlerden dizilen bir näçe gatlyklardan ibaratdyr. We şol gatlyklar bizi bir pikirden başga bir pikire çatlyk bilen geçmäge kömek edýär. Meselem aýdalyň men ýolda ýörep barýarkan bir ylgap barýan adamy gördüm. We birden meniň kelläme "Ay meneme bir wagt tapyp ylgamaly, saglyk üçin peýdaly" diýen pikir gelýär. Gün 2 sekund geçer geçmez şol ylgamak hakyndaky pikir bilen bagly bolan ylgamak bu zat bilen ýöne bu iş güç aladasy bilen wagt tapyp bolanaga diýen ikinji pikir aklyma gelýär. Ýene-de 2 ýa-da 3 sekund soňra ikinji pikir bilen bagly bolan başga bir pikir akla gelýär we şeýdi pikirleriň toplanan zynjirli reaksiýasy döreýär. We şol zynjirli reaksiýa soňsuza çenli dowam edip bilýär. Bu aklymyza gelýän pikirler iki hile ýol bilen dowam edip bilýär. Birisi pozitiv ýol we beýlekisi negativ. Ýagny, ýöne ylgamak hakynda başlan bir pikir bir-birini bagly bolan zynjirli reaksiýa netijesinde gahar gazaba ýa-da bolmasa wagt tapyp ylgamaga netijelenip bilýär. Şol pikirimizin negativ netije bermezligi üçin biziň etmeli zadymyz şol pikirimizin zynjirli reaksiýa öwürlendigini bilen wagtymyz dessine biz şol pikirleri durdurmaly. Psihologlaryň aýtmaklaryna görä, zynjirli reaksiýany durdurmagyň bir ýoly bize çenli ýywaşlyk bilen tanamakdyr. Ýa-da şol günkü etmeli işler hakynda pikir etmek. Ýa bolmasa başga bir pozitiv zat hakynda pikirlenmekdir. Adam öz pikirine gözekçilik etmelidir we şol gözekçiligiň saglyk üçin uly peýdasy bardyr. Sebäbi käwagt gözekçilik edilmedik zynjirli reaksiýaly pikirler käbir adamlaryň gan basyşyny artdyryp saglyk durumyny kynlaşdyryp bilýär. Buddizmde nirwana ýetmek diýmek ähli görgüleriň we kynçylyklaryň düýpli ýok bolup gitmegi we iň ýokary derejedäki ilyma ýetmek diýmekdir. We şonuň ýaly ýokary derejeye ýetmek üçin adam ogly ilki bilen özüniň pikirlerine gözekçilik etmeli. Sebäbi ähli kynçylyklar we görgüler biziň ýalňyş pikirlenmegimiz netijesinde peýda bolýar.
Uzak gündegor yurtlarynda adamlar nirwana yetmek maksady bilen meditasiýa edýärler. Ve şol meditasiýada esasy ýerine ýetirmeli şertleriň biri de pikirlerine ve ünsüne gözekçilik etmekdir. Şu günkü mowzugymyzyň soňunda gelin dünýä we ulama adamlarynyň we akyldarlarynyň pikirlenmek hakynda aýdan statalaryny ýatlap geçelim. Bizim döredin dünýämiz bizim pikirlerimiziň netijesidir. Biz öz pikirimizi üýtgetmeden hiç zady üýtgedip bilmeriz. Albert Einstein. Garaşsyz aňyň düýp manysy näme hakynda pikir edişinde däl-de, nähili pikir edişinde. Christopher Hitchens. Ananyşlaryňyz pikirleriňize öwürlýär, pikirleriňiz sözleriňize öwürlýär, sözleriňiz hereketleriňize öwürlýär, hereketleriňiz endikleriňize öwürlýär, endikleriňiz gymmatlyklaryňyza öwürlýär, gymmatlyklaryňyz ykbalyňyza öwürlýär. Mahatma Gandhi. Hormatly gyzykly kanalyň agzalary we mehmandary, şu günkü mowzugymyz bolan pikirlenmek siziň göwnüňizden turandyr diýip umyt edýär we sizi şu kanaly goldamak üçin agza bolmagy we like basmagy çagyrýar. Indiki videoda görüşýänçek hoş, sag bolun.